Ýaly mehribanlyk olur, edi dilleşler, gadyrdan tomaşaçylar. Ýetip gelen täze ýylyňyz gutly, düşümli bolsun. Täze ýylyňyzda hemme zatyňyz täzelensin, täzeje bolsun. Hereket atly Türkmen demokratik oppozisiýa güýçleriniň birleşiginiň alyp barýan işleri säginmän, togtaman, güýçli depginde dowam edýär. Nedip bolsa täze ýylda agzybirlikde hemmämiz bilejek watanymyza täze döwre başlar. Täze ýylda hemmämiz agzybirlikde bilejek halkyň häkimiýetinde boljak Türkmenistanyň halk respublikasyna täze bir döwre, täze planlar bilen täze durmuşa başlar. Bilişiňiz ýaly Germaniýada resmi dynjalys aýyň 24-i, 25-i, 26-sy 3 gün boldy. Şondan soň işler, duşuşuklar, maslahatlar dowam edýär. Türkmenistanyň meselesi diňe Türkmenistanyň däl, Türkmenistanyň ýerleşýän sewitiniň meselesi bilen baglanyşykly ýygnaklara, maslahatlara, pikir alışçalyşygyna gatnaşýar. Biz görüşmäge watanyň we halkyň öňündäki mukaddes borjumuzy ýerine ýetirmäge dowam edýär. Nedip bolsa, täze ýylda täze Türkmenistanyň halk respublikasyna, halkyň häkimiýetinde täze durmuşa, täze planlara bilelikde gadam basar. Şoň üçin bu täze ýylymyz hemme ýyllardan bir üýtgeşik täze ýyly bolar. Hemme zadyň täzelenen ýyly bolar. Şu pursatdan peýdalanyp ýetip gelen 2023-nji täze ýylyňyzy tüýsürekden gutlayan bütün Türkmenim YouTube kanalynyň işgärleriniň adyndan redaksiýamyza gelip gowşan 300-den gowrak gutlugyň, duýgudaşlygyň, dilegiň, haýyşyň hemmesiniň jemlenen görünüşinden şolaň hemmesiniň adyndan şolaň gutlugyny, dileglerini, ýagşy arzularyny dikkatyňize ýetirýän mehriban doňlar siziň bilen paýlaşýan galy bersede hereket atly Türkmen demokratik oppozisiýa güýçleriniň birleşiginiň metbuat sekretary höküminde bütün birleşigiň adyndan hemmäňizi ýetip gelen täze ýyly bilen tüýsürekden gutlayan täze ýylyňyz gutly we düşümli bolsun. Nedip bolsa, köne 2022-nji ýylyň jemi möhüm wakalary Türkmen hereketiň ýeten tepkitleri bilen baglanyşykly liderimiz Göni aýlymda size ýylyň hasabatyny we geljek ýylda ediljek işler bilen baglanyşykly käbir maglumatlar berer, şeýlede gutlugulary dikkatyňize ýetirer. Şoň üçin täze ýyl gepleşigimizde hasabatymyza ýylyň jemine çenli häzirlikçe hoş sag bolun, saçaklaryňyzyň bereket artsyn, toýlaryňyz toýa ulaşsyn, täze ýylda hemme zatyňyz täzelensin, watanymyzda täze ýylda hemme zatyňyz täzelep, toý saçakly gatnaşyp berelim. Täze ýylyňyz gutly we düşümli bolsun mehriban doňlar. Täze ýyl gepleşigimize çenli Allah ýarynňyz bolsun. Hoş, sag bolun.